Türkmenistanyň Türkiýedäki konsullugy türkmen migrantlarynyň pasportlarynyň möhletini uzartmagy betetmegi mümkin. Bu habar 9 ýanwarda migrasiýa meselesi boýunça maslahatçy Emrah Vural tarapyndan TikTok sahypasynda yglan edildi. Onuň tasdiklamagyna görä 15 ýanwardan başlap konsulluklarda pasportlaryň möhletiniň uzuldylmagy betediler. Bu habar Türkmenistandan bolan zähmet migrantlarynyň arasynda aladalary döretdi. Sol bir wagtyň özünde käbir türkmen aktivistleri Vuralyň türkmen konsullugy bilen hyzmatdaşlyk edýändigini öňe sürseler-de, ol maglumata şüpkeli garaýarlar. İstanbuldaky Emrah Vural danışmanlyk maslahatlar edarasynyň 9 ýanwarda TikTok ulgamyndaky sahypasynda Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň ýakyn wagtda pasportlarynyň möhletini täzelemek mümkinçiliginden mahrum edilip bilinjektigi aýdylýar. Sayın Türkmenistan vatandaşları, Türkiye'de pasaportu bitmiş veya bitmeye yakın Türkmen vatandaşları 2023'ün 1. ayın 15'i itibariyle pasaport uzatmaları durdurulacaktır. Türkmenistan'ın hormatly raýatlary, Türkmen raýatlarynyň dikkatyny, kimin pasportynyň möhleti gutaran ýa-da gutarýan bolsa, onu uzaltmagyň tertibi 2023-nji ýylyň 15-nji ýanwaryndan ýatyrylýar. Şonuň üçin wagt barka bize jaň ediň. Biz hem size kömek ederiz. Çok geç olmadan pasaportumuzu uzatmak için bizleri arayın. Dip migrasiýa boýunça Türk hünärmeni bildiris berdi. Türkmen konsullugy bilen Azatlyk radiosynyň habarlaşma üçin eden ençeme finansygy başa barmady. Şu maglumat çap edilýänçä, bu wagtda konsullukdan resmi beýanat hem berilmedi. Sol bir wagtda Moskwadaky türkmen konsulhanasy bu mesele boýunça anyk jogap bermekden saklanyp, ähli maglumatlaryň öz web saytlarynda ýerleşdirilendigini aýtdy. Bellesek gürüň gidýän web saytda türkmen pasportlarynyň möhletiniň uzuldylmagynyň togtudylýandygy barada maglumat ýok. Şeýlelikde türkmen häkimetleriniň öz raýatlarynyň pasportlarynyň möhletini uzaltmak prosedurasyny ýatyrandygy baradaky maglumat näwelli bolmagynda galýar. Ýöne Emrah Vural 13-nji ýanwarda TikTok sahypasynda 15-nji ýanwary çelini arda bermedikleri üçin duýduruş bilen ýene bir video ýaýratdy. Eğer hala teslim etmediyseniz çok geç olmadan adım atın. Türkmenistanly migrantlaryň biri migrasiýa maslahatçysyna ýüz tutanynda Vural pasportyň möhletini uzaltmagy berjek kömegi üçin 200 Amerikan dollaryny sorandygyny aýtdy. Şol pulu ol arda berilenden soň 5 güniň dowamında wagty geçen pasportyň möhletini uzaltmagy wada beripdir. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Türkiýedäki käbir türkmen aktivistleri Emrah Vuralyň videodaky maglumatlaryny sorag astynda goýýarlar. Meniň hut özüm bu maglumata şüphelenýän. Hatda Emrah Vural Türkmenistanyň konsullugy bilen hyzmatdaşlyk saklasa-da, ol bu maglumaty başagaýlyk döredip pul gazanmak üçin goýan bolmagy mümkin. Bu barada resmi çeşmeler hiç zat aýtmaýar. Dip türkmen migranty aýtdy. Aktivistin bellep geçişi ýaly bu habar Türkiýedäki türkmen zähmet migrantlarynyň arasynda biýinçilik döremegine sebäp bolupdyr. Olaryň biri Azatlyk bilen anonim şertde gurulaşanda türkmen häkimetleriniň tebigatyna laýyklykda öz raýatlarynyň durmuşyny kynlaşdyrmak üçin islendik zady etjekdiklerine ynanýandygyny aýtdy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen 2021-nji ýylyň 1-nji iýulundan başlap daşary ýurtlarda wagtlaryň galýan ýa-da hemislik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň pasportlarynyň möhletini uzaltmagyň tertibi islenip taýýarlanyldy. Sol hereket edýän kanuny laýyklykda 2019-njy ýyldan häzirki döwre çelini pasport eýeleri pasportynyň möhletini uzaltmak üçin Türkmenistanyň konsulluk gullaklaryna arza ýazyp ýüz tutmak bilen onu uzaldyp bilýärler. Türkiýe Türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň esasy gidýän ugry. Muňa garamazdan Türkmenistan hökümeti Türkiýe tarapyna ýüz tutup öz raýatlary üçin geçen ýylyň sentýabr aýyndan başlap viza girizmegi sorady. Ondan 15 ýylyň dowamında Türkmenistanlylar Türkiýe 30 günläp vizasyz barıp bilýärdi.